Tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkary ýarışynyň açylış dabarasy paýtatymyň Olimpiýa şäherçesiniň disgalarynyň düzümine girýän tenis toplumyna guruldy. Bu toplum türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen ýapyk binalarda we sewuşlyk boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmek üçin gurulyp ulanmagy berilipdi. Merkezi Aziýa Sewitindäki bu iri disgalar toplumy halkara sport ýarışlaryny geçirmek şeýle-de türgünleriň hemde öz saglyklaryny berkitmek isleýän adamyň türgünleşmegi üçin hyzmat edýär. Olimpiýa şäherçesiniň 4000 orunlyk sport toplumyna köp sany tomaşaçylar ýygnanýarlar we bir ýerde bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Sport toplumynyň meýdançytyna ýaşa atnazy ýurtlaryň döwlet baýdaklary, olaryň atlary ýazylan ýazgylar getirildi. Belenşäli ýarşa Beýik Britaniýadan, Hindistandan, Iran Islam Respublikasynyň, Ýordaniýadan, Gazagstandan, Malaýziýadan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Pakistandan, Täjikistandan, Türkiýeden, Özbegistandan we Türkmenistandan türgünler gatnaşýarlar. Bu halkary ýaraşy ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetine ýurdumyň degişli ministrlikleriniň, pudoklaryň dolanýan idaralarynyň wekillerinden ibaret bolan iş topar döredilip, oň ýerine ýetirmeli işleriniň meýnamasy tasdiklandy. Anlap barlayan giň meşgul işleriň netijesinde paýtatymyz iň ýokary derejeli ýarşlar geçirmek üçin ähli zerur şertleri ödüne jemleýän dünýä sportunyň okuny üsýän merkezi hökmüne halkary giňişlikde ul awraýa eýe boldy. Paýtatymyň arkalaşynyň täze sport mümkinçilikleriniň şäher diýilip yglan edilmegi halkara sport jemgyýetçileri tarapyndan ýurdumyda bildirilýän ul anamyň beden terbiýany we sporty üstünmekde, wagt etmekde, bulgamda halkara hyzmatdaşlygy potolandyrmakda diýarymyzyň tagallalarynyň ikrar edilýäniň nişany boldy. Mälim oşary büýçedigit şu ýylyň 24-nji maýyna Türkmen paýtatyna geçirilen garaşy döwletleriň arkalaşynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň Nowataky mejlisiniň çäklerine bir agzdan kabul edildi. Soňra dawaraly ýagdaýda hormat prezidentimiň gutlagy golly. Onda sporta Gademy döwürlerden bäri parahatçylyk we dostlygyň nişan hökmünde garan ata-babalarymyzyň asyrly ýoluny dowam etdirip, ýurdumyzda sporty dünýä ýurtlary bilen hyzmatdaşlygyň möhüm ugry, halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklary berkitmegiň ählimumy serişdeti hasaplanýanyny bellenýär. Edi diýarymyň sport taryhyna möhüm waka boljak bu ýarışyň sport ulgamyna halkara hyzmatdaşlygy potolandyrmagy, parahatçylygy we dostlugy dawranlandyrmagy, Olimpiýa hereketiniň ýörelgelerini wagt etmäge hemde ornaşdyrmagy, tenis boýunça ýaş türgünleriň uswatlyklaryny, tejribelerini artdyrmagy uly goşjokdygyna berk ynanýan döwlet başdanmynykdy hemde tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkary ýarşyň sport bayramçylygy ruhyna geçirilýän günlerine daşary ýurtly mehmanlaryň türkmen halkynyň mehmanseýerligi bilen ýakynan tanışykdyklaryny we olaryň kalbyna güneşli ýurdumy hakyna ýakyny duýgularyň gazjakdygyna berk ynanmyllardy. Hormat prezidenti bilen gutlagy uly ruhunetliklendiňlerini we şowkuny el çarpyşmaları bilen garşylandy. Soňra tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkary ýarşy açyk diýilip yglan edildi. Hemde Türkmenistanyň döwlet senaty ýaňlandy. Oň Belent owadynyň ýaňlanmagyna watanymyzyň mukaddes tugy ýokary galdyrly. Soňra Türkmenistanyň tenis federasiýasynyň başlygy, Aziýa Tenis Federasiýasynyň başlygynyň orunmasaryna söz berildi. Ýurdumyň we Sewitiň tenis guramalarynyň ýol başly sportyň, hususana tenisiň ösdürmegine aýratyn ünsler ýanyklary, şeýle-de bu iri halkary ýarşyny ýokary derejede geçirmäge mümkinçilikleriň döredilmegi üçin hormat prezidentimiň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň çuňur hoşallyk bildirip, ýaşa atnaşlary oň başlamagy bilen gutlady we olara üstünlikleri ardy etdi. Soňra Halkara Tenis Federasiýasynyň wekili, tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkary ýarşynyň baş emini Magzy Malekzada söz berdi. Türkmen tarapynyň ýarışlary geçirmek üçin iň amatly şertleri şol sana ajaýyp sport disgalaryny döredenligini belläp, Jenap Magzy Malekzade tenisi ösdürmäge berýän gollawlar üçin hormat prezidentimiň hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy da Halkara Tenis Federasiýasynyň adyndan şunly hoşallyk bildirdi. Soňra bir ýerde aýdym saly sahnalanyşdyrylan edebi çykyşlara giň orun berli. Medeniýet we sungat işgärleri, çağılar we ýetginjekler köşküniň topary we galkynyş tan topary, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talyplary özleriniň uswatlyklaryny görkezdiler. Şeýle-de paýtatymyzdaky sport mekdepleriniň okuwçylary ajaýyp görkezme çykyşlaryny ýerine ýetirdiler.
Belkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda beden terbiýet sagaldyş we sport hereketi giň gelme eýe boldy. Durly ýaşdaky adamlaryň müňnöçetini özüne jemleýän köpçüliklerin sport şäherlerine geçirmek asly däbe urly. Ýokary netijeli sporty ösdürmäge halkara derejeli sport uswatlarynyň, türgünleriň we degişli hunarmenleriň taýýarlanyna aýratyn üns berilýär. Ýurdumynyň türgünleri iri halkara ýarışlaryna ýygydan gatnaşyp, baýrakly ornlara, medallary, şol sana altyn medallary eýe bolýarlar. Şu ýylyň başyndan bäri türkmen türgünleri 161 halkara ýarışyna gatnaşyp, 174 altyn, 150 kümüş we 214 bronz umumlykda bolsa 538 medala munasip bolýarlar. Bularyň ählisi sport döwleti hökümine ýurdumynyň awray mertebesiniň ýygydan artýanyna aýdyň şaýatlygy diýär. Soňky ýyllarda halkara sport gurumlary bilen hyzmatdaşlykda paýtatymyzdaky dünýä ölçeglerine laýyk gelýän Olimpiýa şäherçetiniň binýadyna bir näçe halkara ýarışlary şol sana 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we Sewuşny otoýunça 5-nji Aziýa oýunlary üstünlikle geçirildi. Ýurdumynyň we dünýä sportunyň taryhyna täze tagyplar ýazan Amul Khadar 2018 atly halkara avtoralysi we agratletika boýunça dünýä çempionaty ýurdumynyň sport awraýynyň has artmagyna goşan goşdy. Şeýlede paýtatymyzda geçen iri sport ýarışlarynyň hatyryna kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyny hemde arkalaşan we beýleki ýurtlaryň toporlaryna gatnaşmaklaryna hokey boýunça halkara ýarşyny bellemek bolar. Aziýa Tenis Federasiýasy Türkmenistanyň Tenis Federasiýasynyň Aşgabatda 12 ýaşa şeýle çağalaryň arasynda Merkezi Aziýa toporlaryň çempionatynyň gurulşyna ýokary baha berenligi Aziýa Tenis Federasiýasynyň ýoly başlarynyň 2023-nji ýylyň iýunynda Awganystanyň, Qazaqstanyň, Qırgızstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň toporlaryna gatnaşmaklaryna paýtatymynyň Olimpiýa şäherçetinde geçirilen we Aşgabatda ilkinji gede guralan Büyük Sewit çempionatynyň tenis ýarışlaryny guramyň ajaýyp mysalydygyny bellemekleri uwunurjy ýagdaýlar. Şeýlede şu ýyl geçirilen Aziýa Tenis Federasiýasynyň baş assambleýasynda Türkmenistanyň Tenis Federasiýasynyň Aziýanyň iň çalt ötýän guramalarynyň biri diýilip ikrar edilmegi aýratyn uýsunurjy waka boldy. Asır dawaratyna ýanglanan aýdymdyr saatlarda hemde tanslarda Belkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanowyň başçylygyna hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadalyň faýatyna sporty köpçülikle beden terbiýesini sürmekde amala asyrlayan ägir türlü üstünlikli işler, bagtyar ýaşlyk hemde Türkmenistan watanymyzyň halkara derejesindäki awraýy beden teňlerde wasp edildi. Maksatı tenis boýunça geçirilen halkara ýarışynyň açylyş dawraty ýokary ruhanytlyga betlendi. Milli lider arkada,